Sen kim? Nereden? Men Nigara Lebap'tan. Olga Bozol diyen maman var mı? Yok. Karındaşlarında Bozol diyen hiç kim yok mu? Yok. No mengde diyorlar. Türkmen orga bozma diyorlar bana. Kim diye? No internette TikTok'ta zaten. Kopya diyen mi? Kopya. No da. No mimikaları mengzeye de. Asıl Olga Bozol bolacak olan. bolacak bolamak zaten bana. Hayranım der. Güzel. İnteresini der bupşum. Adamın pahotkasını görüp kim neredenliğini aytıp bilen mi? Öz pakotkamdan başka hiç kim pakotka onu berem yok. Sen pahotkan. Sen kim neredenliğini aydıyan? Aytya. Gönü. Men tanayan adamlar men pakotkamdan gönü men tanap biliyor. Köçede zatta adamlar seni pahotkandan mı ya yüzünden tanaya? Ya vaşe tanan ok mu? Niye tanıyorlar? Kıygır. Boş ver onları da. Kıygırıp zat edip. Onlar hiç de öyle tanıyan var. Ucu benim özümün, yüzümün, yürüyüşümden, boyumdan, zatını tanıyan köp tanıyorlar. Saçımdan. Bizim mimikam göne. Kim gıygırı? Çalgalarla köçüde. Abışna. Ne mi deyip? Nu kıygırıyorlar. Dendi. Nigara, ol bu. Önküsü söyüşen oğlum. Adına ihtiyarlar. Ol bu karıcı. Baden çağa yaş. Şolar. Abışna adamlar hem gelip yanıma salmışıyor. Gäbir stayanka barıp gördün mü? Ya diňe yapık stayankalarda tans ediyen mi? Stayankada opşum tans edem. Gäbirse barıp gördüm. Bir gezek şam köçün. No abışna aşkavat mol bilen arkadaştaki stayankada ken bolyan ve pahotkam düşürýärdim. No stayankada hiç kim yok zat yok udobnu da. Näme üçin stayankalarda köp düşürýän? Sen özüňe maşyn diýjek bolýan. Maşin bilen alakası yok yöne. Stayankada adam az. Hiç kim yok. Spokojno. Adaşına da düşürsen ucu kıygırıyorlar. Herkelik bolýar adamlar. Herkek düşünýän var. O düşünýänem var. No stayankada hiç kim yok. Şoň üçin hep udobnu maňa. Utanýan. Utanmayan aslında. No. Çotay udobnu. Hiç de utanamak. Aljyraýan. Yok apışna. No çut heyecan var. Çünkü sen berjek soraklaryň näme sorak onu bilemem. Jasmin çaydan içiger, soğuk çay. Moşny çotki. Özüňe gelýän. Tamam. Kapanyň aşagynda awtomobilem bar. Açıp göreyim mi? Только не факт, что bolaryň aşagynda. Açıp göreyim mi? Açyp gör. Şansyň deňe görä. Sowgatlay. Kapak neresinde? Gapdalynda. Ulu çınar. Ulu çınar su. Oy. Açtı ya. Normal. Спасибо. Türkmen, kız tiktokerlaryň arasynda özüňe näçinji yer berýän? Конечно, birinci yer. Näme üçin? Ben kıyız tiktokerlerimden bilemem. Zat yok bende. Wow deyip sen birinci deyip biljegim yok. Her kim her hemiş özüne birinci yer berer. Bir gepleşige sola geldi. Şol özüne ikinji yer berdi. Men o da. Men. Seni kopya edýän gyzlar barmy? Kopya etyen ken ama bolup bilen ok. No. O taraptaram kopya etyen kızlar var. Pahotka zat ol bul. No maňa ýaraýa. Gowy. Sen kimi kopya edýän? Men mi? Kopya etjek diýsem.
modellerden kopya ederdim. Bella Hadid. Onun çünkü men bilen hem boyu deň, hem yıldızı deň. Просто kilo deň der. И, конечно, ну, kopya etjek bolsam, şonu hokma. Favorim. Sana yazılan komentariyaların arasında haysı komentariyanı köprek ýigrenýäň? Doğru aýdaýyn. Garry. Ýigrenýän şonu. Çünkü men 23 ýaşymda ha, 2002-nji ýyl. No, maňa köplen şol çağalar ýazýar. No, men aslında 23 ýaşymda no uly görünüp bilýän, duruşum zatym uly, emma yani näme üçin boyum uzun, zat özdeň duruşlarym ýalak däl, ýa kiçik şun ýalyk pyrsat dälmen. Boyum uzun bolan soň ýaşmam uly görünýär, emma gary däl. 23 ýaşymda. Emma şonu ýazýarlar. Nina Böjü ýigrenýär. Sinirlenýän köle. Näme bolanda sen internetden çykýan? Näme bolamda men internetden çykýan. Wopşy TikTok, Instagram. Gerekde. Hemme zadyň udalyt edýän. O zada etip bilmez mikem diye. No, может быть, birine slişkim ken aşık bolsam, şondan yani eğerim bolsa çıkma ucu gerekleri zat değilse, şoňa dostoyny bolsa, okey, şoň üçin aýyran internet. Çünkü internet bastaýan tapylýan zat, bastaýana girip bilýän, çykyp bilýän. No, söýgi. Başka da. Şu wagt o ýaly söýgi ýok. Şu wagt hiç gerek yok. Ne Aradan söýgi bolanokmy? Yok. Men diýen zatym yok, tapamok. Dogry gelenek bapşy. Wajyp soraklar. Türkmenistanda iň bet fashion model kim? Häzir şunu diýsem, linçlenýän, realne. No, Türkmenistanda asıl Türkmen tipda kän zat bar. Fashion, eşikler. Abyş daşaryp stildäki ýalakda. No, onam kän izalamamdan soň fashion stilde model. Kim? Görem. Gyzana yok. Oglan bar. Oglanam ol Türkmen fashion zatlar edenek daşaryp stilde etdi. Oglan bir oglan, oglanjyk. Yok, w opşym, olam yok. Tanayanım yok, görenmem yok. Wow, dip sen yaman fashion gyz, yaman gowy stilni giyiniş bilýän, diýip biljek. Zatym yok. Miss Türkmenistan kim? Ýigrenýär soraga no, jogap bereýin. Asıl Miss Türkmenistan men diýip diýilýän zat yok. Çünkü Türkmenistanda gyzken. Her gyzyň özüne göre owadanlygy bar. Bir gyzyň boyu kiçik, yüzü owadan, amma o Miss diýil, yani wow diýil, %100 owadan diýil. Wapşe internete çykmaýan owadan gyzlar bar. No, oturup men Miss Türkmenistan diýip oňýalyp zat yok. Miss Türkmenistan, Türkmenistanyň gyzlary. Oňa şöyle jogap berjek. Türkmen rap karoly kim? Menimçe diňe bir sanok bar rapçi. Kän diňlämek ýöne şo däli-däde mükadiýe. Şo. Başka yok. Başka rapper ýok. Yo, bar da asıl hiç gaýsynam diňlämek ýöne köplen şu däli-däden aýdymlary kän diňlenilýär. Kän öňümden çykýar. Kä wagt aýdymlaryň arasyndan çykýar diňleýän. Şu gowy manyly aýdymlary. Normal. Dünya tegelik mi ya tekis? Tegelik, конечно. Tegelik. Математика gowy. Matematika? Ну, в общем, физика zaten gowy, no tegelik mükadiýet, конечно. Sana can geldi. Bunu yapacağım. Geometriden. Da. Şu wagt ýigdiň barmy? Gönü yok. Başım boş, gönlüm hoş. Atak bardy. Ay, atak söýüşdim bir wagt. Umumman näçe ýigdiň bardy?
Cevap yok ona. Ay durmuştan da tanışıp görýän. Boldy, bolmaý, bolmaý, bolmaý yani. Zat alışmasa, oje yigit diýilme, onu tanışdyň bolýar, no. Näçe diýip insany yok ki. Yani ona bir zat diýip bilemok. Top 3 детский travma. Çağa wagtym geçiren travmammy? Awa. Ay. Näme desem ki? Bu işleriňi izarlaýanmy? Mm-mm. Fake accountlardan. Fake account hiç gerek yok. Hazır telefonumdan açıp bilýän. Hiç gerek fake account'um yok. Näme üçin men olar izarlaýyn? Interesim bolsa tak yazacak men göne primoy gys, primoy aýtdan primoy hereket edýän gys. Olar fake'den izarlap näme yani? Sen üçün oğlanların haýsy häsiýeti red flag. Red flag derken Gyzyl baýdak. gowy diýän. Tamam da gowy many da diýän näle o? Sen köprak romantikma ya manipulator? Romantik. Yigitlerden alan iň gymmat sowgadyň näme? Meniň şol modelni sferada, modelni agentствада şol polna okuw bardy bir sanak. Şol okuwy öwretýän bir ýer bar Turkiyada. Şoňa gatnaşjak boldum. Şo wagt kän ýagdym ýokdy, ama şo wagt sevgilimi aýtyp gördüm bardy. Diýdim, şuňa haýalim bar, isleýän gatnaşasym gelýär. Öwrenjek fashion barada emme zady modelni sferadan. Şunça mana gerek. O da okey, men seň arzularyňy destekleýän diýip göni. Şo iň gymmat adam şo men üçin. Altyn, telefon. Olar kän rol oynanok. Olar da kitak alyp bolýar. No, arzularyňy, haýallaryňy paddeşka edýän sowgat, iň gymmat sowgat. Iň beýmany sowgat näme? Aýdaýyn. Gül berýärler. Gülüň içinde roza durýar bir sanakly roza. Daşynda uje her hil güller ba. O, süplik müplik güller. Sen şu rozany bersem maňa, şoňa garşyk gül berýär. Iň ýigrenýän gülüm şol. Luş onu berme, birje uzynç awadança roza çykan al, ber, has elitne, has bir ýagdy maňa. Garşyk gül, iň beýmany sowgat. Kimlerden aýaly gül geldi? Opşun flörtlarda, zatlarda gülleşmek isteyen erkekten yani. O da no olmadı. Tontik etmiş o sowgady. Yok ya. Garyp, ýani seni hemşe güldürüp bilýän oglan bilen gürleşerdiňmi? Gülleşdim hem. Dema predatorsyň. Yok ya, o benim dostum. Onun bilen hiç zat yok. Bizim aramızda abışla katlaşacağız. No, tonçik bilen gülleştim. Garyp mal. No, normalde de edil bile el tutup arzularımızı, maksatlarımızı hasıl edip bileriz. Bile işleriz, bile alırız gerek zadı. Zat dip söýgän alıp görän dip zat edip gördüm şoňda. Bir ýigit bilen gürleşip, soň aýrylyşyp, soň ýenem täzeden gürleşip, soň ýenem aýrylyşyp, soň ýenem gürleşip gördüňmü? Dema predatorsyň. Yok ya, tim predators mening prosto dostum, onunla hiç zat yok aramızda. Tonçiktir de başka kim bolsun şoňda. Ikilik eden adam bağışlap bolýam. Yok. İkili adam palbam imiş etdi. Bakışmıyor, olmuyor. Sen edi gördüň? Ne mesela? Sen edi gördüň? Men hiç kaçarım. Özüm ben az adnal yok men. Söýüşem, şoň bilen garibam bolsun, normalem bolsun, söýüşem. Ýadan açar, ýadasam oje aýtam gön ýüzüne. Balonok, ifşa. Täze rubrika toy bolsun. Biz seni üçün bir näçe oglan çağırdık. Sen şolary görüp, isleseň sorak berip, arasında saýlamaly haýsyna toy edýän, ýa toy etmeýän. Prosto Haýsy? saýlamaly. Owa arasında birisini saýlamaly. Saýlamadyklaryňy aýtmaly. Näme üçin sen oňa toy edýän?
Tamam tamam böyle. Yigitler. Gel. Gel. Gel gel. Şu olanlara indi sorak berýäňmi ya prosta yüzündenmi haýsyny halaýan bolsaň saýlamaly. Üçüsünden birisini saylamalı. Esasında 4 sany bardan. Indi astronomiýadan widima biraz problema bar. Niçe? Dördüncü ne mi? Haýsy bolşy göňüňe ýaraýar? Внешность tarapdan. 20 çoğu. Sen? 24 benden bir yaş olur. Sen? 26. Köp garym. Ah, Köp garry. köp kara der. Aslında kara olmak erkeğe girişi. Garry diýen. Yok. Nabarat men yaş olarak kalay kas. 26. Ine men 23 bolsam 27, 28 kovmak için. Şu murtly oglany tanaýaň. Bывший. Ya tontik diýeni şomy? Hı. Oňa sorak bereňok. Onu gördüm ben çünkü. Aýryşmaňyza sebäpkär kim boldy? Men. Men. Näme üçin? Ay çok. Ay çok. Ken sabır ettim. Ken çıdadım. Neyme? Nämisine çydadym? Hala men zatlarım var da köp. Murta. Yok ya. Men asıl stilin halayan mı? Men şuna ütkeşikrak stille gollanır halayan asıl. Murtly. No murtlu murtsuz karıcı bir ütkeşik stili bir hirik. Ütkeşik zatlar olur ya. Ne için ayrıldık? No bilemok. Ya dedim. Bir hirik. İsleyen zatlarım yok. Neyme diysem ben? Garışan zatlarım yok. Ken gıyda yazyadı. Ken gıyz bana yazyadı. Senin sevgilin bana yazyadı. Menem neyme değil. Oynatman özünüzü. Çok. Neyme. Hopşum. Kadrım bilinmedi o yüzden. Uğra boldum. Ayrıldık. Prosto tak. Kyn görmeseň, 1-2 sany soragamynda şo murtly oglana bereli. Yerleňiz çalışsaňyz. Sen kim? Nereden? Adım Begmurat Aşgabatly. Aýryşanyňyza beýenýäňmi ýa gynanýaň? Geçen ayda şolar. Sumkada näme bar? Tabii ya ne yapayım ya? Sumkada brat sana bir kiçiräçik tawgadym ma. Ýakyn. Maňa Owa. Seret. bir gyz oturan wagtda. Owa sana tawgadym ma. Karoç. Näme o? Sana täze mikrofon dos. Getirek. Ene dos täze mikrofon. Nesibesi. Sağ ol. Normal. Birinci mehman sohbat bilen gelen. Nereden bu? Özüň getirdiň. Owa. Ýürüte ýakyn ýollar bilen. Näme o? Ýakyn ýol. Dastavka mı? Yok ýakyn ýol ýürüte şuraya ýerdi. Sargı dedýän. Amatly wagtdan öz wagtyndan getirip berýär. Nereden sargat edýän? Xitaydan. Xitaydan lüboy bir zatla getirip berýär. Öz wagtyndan. Bayır ýalmal. Owa priложениýasy was kaça dedýän? Hemme zat bar içinde. Gowy eken. Sen pikiriňçe? Näme sebäpden aýrylşdyňyz? Ay gawanjaňda
Burada hissa etmeseňem etdiň diýe. Ya birini gurlaşamak, söýüşdiň diýe. Yok yerden tozoň turusýa-da, asfaltly ýoldan. Olam uraganla, demmi? A beşin tozanam däl. Aýdanlatlaram ýalan emmesem. Sen başka gyzlar bilen gezeň ok. Ýok. Şöyle ýaly. Sahpaňda ýene bir topar gyzlar bilen video düşüpsen, olar prosto videom. Prosta video düşen var. Video düşen gyzlam üçin hiçsine gurlaşamak, bir şunu garym. Videoda sen edil aktör ýaly. Ага. Ничего личного. Eğer saylamalı bolsa, 1 milyon manatmı ya özüňe Nigarany söýdürmek? Ay men pul üçin söýgüm çalışmaýam. Eğer täze manat aýtsak, Любой manat taýsam. Söýgüm pul çalışmaýam. seni tanymal eden Nigara diýip bilýärmi? Ýok. Sen Nigarany tanymal etdiň. Ýok, olam der. Her kimiň öz ýoly bar. Prosto bizem bize diýen adamlar. Böyle. Top 3 Türkmen gyz TikToker. Top 3. Kim diýelim ki? Bilmedim bira. Özüm lişni balet edýänim, nä edýänim ýok. İçinde ýöne hemmesem malajat işten gowap barýar. Nigaran hem giren okma o top 3'e. Şunu garalyk temal sokmaý da içerik. Yani. Eğer şu gepleşikten soň, ya şu wagt Nigara seni bağışlasa, el tutuşup gidýärmi? Bagşlamaýar men. İsleýäň. Her kime söýüşeni bilen yeni bile dowam etmeni isleýär hemmekşem. Yani bolmajak zat da. Bir de ýene bir ýeriň çalışka häzir zaýat görýäs, barlap görýäs. Sayladyň arasynda kimi? Bulara bana doğru gelen ok. Ну, конечно, saylamalı bolsa bывшим saylarım da. Blitz soraklar. Men sorak beren sen maksimal tez jogap bermeli. Tamam. Tonçik mi ya konçik? Tonçik. Tonçik mi ya torçik? Tonçik. Tonçik mi ya zonçik? Tonçik. Neme denmeli? Brat çözdüm ben. Entegem, söýge inanýan adamlara bir zatlar diýjek bolsaň, diýip bilen. Çyndan söýün ya. Hakykatdan söýün. Çyndan söýün ya, bu neme diýsem, sowgat, pul zat, zaten işlenip kazanılıp tapylýan zatlar. Emma çyndan söýülmek tapılmaýar. Çünki söýüş beren wagtam ikili getdi edip. Neme gerek başga gyzdan ya başga olan oguna ılgamak. Söy, ýadadyňmy aýrylýas. Üsö, ýöne hakykatdan söy, adam gibi söy. Adam olmagam, yani Türklerde diýerler adamsın, erkek değil. Adam sözü başka, erkek sözü başka. Adam bolmak başka da. Gyzyň gözünde. Ömür Allah ýatlap galjak adamyň.
Честно, конкретно. Söyüşmek.